Pakistanyň Demiradyndaky Peşawar şäherine polisiýa özleriniň işden çykarylmagyna protest bildirýän demonstrantlar bilen çaklaşdy. Demonstrasiýanyň netijesini esasy ýoluň ugrunda ýol dıknyşyklary döredi. Protestçiler ýakynda türme işär hökmünde iş alınıpdylar. Emma ýaňja işe ýerleşen protestçiler velayet türme resmileri tarapyndan işden çykaryldy. Polisiýa bilen demonstrantlaryň arasynda bolan çaklaşyklarda bir näçe adam ýaralandy we başga bir näçesi tutsa edildi. Kırgızstanyň gün ortasyndaky Jalalabad şäheriniň yerli resmileri uly maşgalalar bilen ýaşaýan çağalaryň öýüne nowatdan daşar barlaglary geçirdiler. Bu barlaglar regionda çağalara garşy sütem etmek wakalary barada maglumatlaryň artýan mahaly ýowuzlyk ýa-da harlamak wakalarynyň üstüne açmaga gönükdirilenler. Kırgız resmileriniň berýän maglumatyna görä regionda enatası daşary ýurtda işleýän takminan 1400 çağa öz mama babalary ýa-da beýleki dogurnaryşlary bilen bilelikde ýaşaýar. Pristinada Kosovalılar yurdun Serbiyadan öz garaşsyzlygyny ılan etmeginiň 7-nji ýyl dönümini bellediler. Kosova Serbiyadan 2008-nji ýylyň 17-nji fevralynda öz garaşsyzlygyny ılan edipdi. Kosowanyň garaşsyzlygy Birleşen Milletler Guramasyna agda 108 ýurt tarapyndan ikrar edildi. Emma Serbiya ony ikrar etmedi. Häzirki wagt Kosowanyň ilatynyň 30 göterimi işsiz bolup, ýurt ykdysady kynçylyklardan ejir çekýär. Siz Azatlyk radiosynyň şu täzelikler bilen tanyş bolmaňyz.